Bugün bazar güni, ýekşenbe güni. Howa diýseň gowy. Ýelem esip dur, hem gün çykyp dur. Torontoň ilaty oba derýa gapdalyna dynç Hemişe öz gözüm bilen görşümiz ýaly arassa howada derýaň gapdalynda her kim bilen, dostlary bilen Öz ýerlerine. Güýmen otuly arassaja. Açyk bolýan zadyň adama zyýanly zat däl. Narkotik ýaly, narkotik serişdesi ýaly başga jisimler ýaly adama zyýan etmeýär. Dürli dürli ýaşap bolýarlar jemgyýetde. Böyle bir cemiyeti. Nasıl çıkıyorlar? Ben o tayda evvel yuval oynak yerlerini düşürecektim. Burada bolmadı başka var mı? Kulübede. Nerwada daşyna synlap durlar, seredip otyrlar. Garyň aşagynda dynç alyp otyrlar. Kimdäki içine aýlap ýör. Kimdäki ogul-gyzyny, kimdäki babasyny. Kimdäki şaşlyk çekýär. Her kim haýat medeniýetli dynç alýar. Ýurt parahat bolsa şuň ýaly has gowy. Parahatçylyga ýogsam özleri bolsa dürli ýurtlardan gelen şu. Dürli diller bilen, dürli diller bilen, dürli medeniýetler bilen. Onda hiç kim hiç kim bilen işi ýok. Aýtjak bolýan zadym Her kim öz dini bilen, öz däp-dessury bilen, öz medeniýeti bilen Ýakynanam alaýyn. Şimdi surat alýanken wideo düşürýän. Näme üçin düşýän ondan zatlar? Bulara ekleme bolupdyr. Bular geň galmaýarlar. Her kim özleri surat alýarlar. Wideo düşürýärler. Nirde goýan ýüzüp goýýarlar. Ýöne meň ýadyma düşmedi bu. Mümkin festiwalam bar. Bilmem, festiwal barmy? İspaniýa dillerini bilýär. Meksika dillerini. Haýsy ýurduň adyny tutsaň şu ýurtdan adamlar. Görüň tanyş boluň. Biziň ýurdumyzda bolsa çadyr geýmeli, ýalykly bolmaly, eýle beýle bolmaly. Her kim boljak bolsa bolýar, bolmajak bolsa bolmaýar. Emma şo pikirler bilen zatlar bilen ýurduň neftini, gazyny, baýlyklaryny talap ýörler. Ýarag alýarlar şu ýurtlardan. Amerikadan, Fransiýadan. O birek-birek şu wagt. Asiýa, Asia diýýärler, ýaragdan doly, dürli-dürli ýaraglardan. Arabystan, Saudiýa şonuň ýaly birinjek ýaraglar aldy. Yrak, Siriýa, biziň ýurdumyz Iran. Ö, adamlary birek-biriniň janyny oklap ýörler. Nämä gerek uruş? Adam bir ýaşýar, bir 70-80 ýaşyny ýa 90 ýaşyny ýaşanok, köp ýaşasa. Gaýtam birinji kemçilikleri zatlar düzetsele. Öýsüzlere öý bersele, işsizlere iş bersele. Ýetim galan çagalara ýeňillikler görkezsele. Başga ýagdaýlar. Her kimiň derdi bar, şu derdine görä meselesini çözseler. Bu zatlara ýetişmeli gaýtam birek-birinden başga etdiler. Birek-birine garşy edip. Iki dogan bir-birine garşy edip, watandaş birek-birine garşy edip.